Hiç zat edesim melenok. Hiç kimi dinläsim melenok. Hemme zatdan ýadydım. Dünya sygamok. Şular ýaly ýagdaýdan nädip halas bolmaly? Adam bir wagtda köp işe ýetişik bolup özüne gaty agram berýär we strese girýär. Adam stres ýagdaýyna gireni duýgularyny dolandyrmak kyn gelýär. Bu ýagdaý bedene agram berýär ve immuniteti peselip ağrıları köpelýär ve üns vermekde kynçylyk çekýär. Bu ýagdaýa köplenç özümizçe stres ýa-da depressiýa diýýäs. Aslynda ikisi hem däl. Bu ýagdaýa burnout sindromu diýilýär. Burnout sindromu barada iýul aýynyň 4-üne seminar workshop geçireriz. Seminarda jogabyny öwrenesiňiz gelýän soraglary sorap bilersiňiz. Bu fagatymy 10 mil bolupdyr. Men süýen ýöne men süýen oklar. Men fiýleýän ýöne. Men fiýlen oklar diýenler üçin bir kizjek hekaýet bereýin. Bunlarda bir gün atasy agtygyna ýylgyryp, oglum öwren wedingle diýipdir. Bu kişi atasy bilen agtygy dağa çykypdyrlar bolup, atasy dağa seredip, ey eriydi, ey mehrimanlar, mehribany diýipdir. Garşydanam indi şoraya ses gelipdir bolýan, agtygy atasyna giň arjylyk bilen seredipdir. Atasam ýene öndürtäp, sen näil oğdan, sen näil ajaýypdy täden gyýypdyr. Ýene de agtygy ýsa düşünener, atasyna seredýär bolýan, atasy oğluna şoň maniyetini düşünürler. Adamlar muňa diýär, kesin ýanglanma hadisesi diýerler diýär. Ýöne diýär, bu durmuşyň kut özi diýär. Durmuşdy diýär, hemişe ýagdaýlar şeýle diýär. Sen garşydaky näme gilek sora bolsaň, garşydaky sana sorarýar, jogap berer diýär. Eger sen süýmek isteseň, süýmek başlar diýär. Eger sen fiýlanmak isteseň, fiýlama başlar diýär. Ýene-de ýekide zat belläp geçilip süýmek we fiýlak etmek kullu zat däldir, mugut zatdyr. Şoň üçin süýleýin, süýleliň, fiýlaliň, fiýlanaliň. Men soňky videolaryň birine gyýlar köp galyň salýar diýip aýtdym da. Şol videoňa şagynaky gyýdylaň esasy bahanasy näme? Mugudyň gadry ýok. Enatalar gyýlary ösdürip yetişdirýärler, okudýarlar, ýokary bilip bilýärler. Şoň esasynda da şoňa görä de olar galyň salmalmyşyn. Biz oglanlar köpüýmiz öýlenenmizde, biz aýalymyzy işletmek üçin öýlenemiz o. Şoň gazanjyndan eklenmek üçin öýlenemiz o. Eger okudan bolsaňyz, özüňiz üçin okutdyňyz. Ol diplomam özüňize nisip etsin. Galyň diýip ýazýan zatlaryňyz ol ýa galyň däl. Ol açgözlüň sowdasy. Siz gyýdyňyzy durmuşa çykaraňyz o. Siz zadyňyzy satýanyz. Siz şol sady ösdürdiňiz, yetişdirdiňiz, ýydirdiňiz, geýindirdiňiz, okutdyňyz. Şol gyýdyň şu ömrüne edilen çykdyjasyn siz insanyna näme galyň üstü bilen almak isleýäňiz. Ýerde we olar ýa-da o. Näme ol diplom men näme diýin? Öýümde portret edip goýaýynmy? Şoň üçin hem gaýrat ediňde hakykatda bolmaly ýaly galyň ýazmany başaryň. Ýa-da gyýdyňyň bagtyny saýlan, ýa-da şondan gelýän puly saýlan. Öňüm bir güýçli pir bar eken. Ýanky pir owan adamlaryny üýşürip öwüt ünne wagt nesihatlar geçýän ekeni, ol hemişe menne Allah Taalanyň bardygyny suwd edýän 100 san delilim bar diýip bulyň hemmesini üýşürip sapak geçýän eken. Bunlarda bir günüm owa täzerek gelen bir ýaş ýigitiň ýanky pirin sapaklaryny gatnamaýanyny aýdypdyrlar. Şonu pir muňa geň alyp ýanky ýaşy sapagyny gatnamak üçin her hil usullar ulanypdyr. Ýani ýaş ýigit şonda da hiç hili sapagyna gatnaşmandyr. Onu ahir soňy ýanky pirin özi ýaş ýigitiň huzuryna barypdyrdy. Ey ýaş ýigit, sen näme men sapaklanyma gatnaňy? Menne Allah Taala bardygyny suwd edýän 100 san delilim bar diýipdir. Şonda ýanky ýaş ýigit edip bilen jogap beripdir. Hormatly pirim, deliller şuhany aradan aýyrmak üçin gerek. Menne bolsa Allah Taalanyň bardygyny hiç hili şubha ýok diýipdir. Netijanem özüm çykar. Ähli zat babatda aňrywaş boljak bolmak. Diňe erweklikler hakynda pikir etmek. Jogapkärçiliklerini başga birine ýüklemek. Ýzyna durup bilmejek sözüňi vermek. Kalbyň rahatlygyny hemde ruhu baýlygyny undup taşlamak. Görüplik etmek. Hemişe gaşyňa çytyp gamyň halda gezmek.
emosiya çümüp duýgulanan halatyňda beren sözüňi ýerine ýetirjek bolmak. Eden we inni etmeli hereketlerinden utanmak ýa-da çekinmek. Ýalňyşlyklaryny gaýtalamak, ýagny ýalňyşlyklaryňdan sapak almazlyk. Bu atlanlaryp geçen enliklerim bagtly hemde sagdan maşgala gurmak üçin özümizden aýyrmaly 30 sany enligiň soňky onlugy. Bu babatdaky pikirlerinizi tesbirlerde garaşýan. Geçen hepde bir toyda yere açılmadı, benim girmedim diye şoňa ýalgyrat boldy. Indi toy gidip dur, gyzgalaňly gidip dur. Onuň toyun arasynda aýny tanıyanlar gelýärdi, soraýarlar, wagt etýärler, ýa-da bolmasa sowurtma aýtýarlar, zatdan görýän, wagt meni köp toýlardan näme, öňümizde tanış köp çykýarda. Benim özümçe tanıyanlar goýun, aslan men tanıyanlar üçin utanýarakdan salam berýärler, utanýarakdan salamlaşan bolotýum. Tanısalar bir hili görýär. Geleceğin işteşleri lukmanlar çıkarmalı. Lukmanlar çıkardık. Toy şovkunda gidip dur. Bir gelece birden maňa seretide 50 şey kalırdı. Menim tanayar o gidip utandym. Bir hili näme etjegini bilem onu. İki de var yine de aylan ýa-da tanıt ýa-da yine de şey etýär. Borlaýyn näder bilýärmi? Köpçüligim sen tanayaram bolýan. Seni minni dommorup dursaňam her hili lat diýilýär. Näme gerçekten yaman Qarasay meleken hiç ili yüz veren ok diýmesin diýip, menim bir küçük de getdi ol aljyrap menim şeýtdinlämi? Utanýanam bir hilem bolýar. Ýere de şeýt ýa. Menim var. Bir ýyl bollaý diýip. Baýret ýam kara diýip ýuwaş gül ýyldym basar etdim. Dijeýe diýerdim bol. Dijeýem diýdi tora. Ne? O gelece. Sosaýdy, meni tanap maň etdimi? DJ tanayam kim etýärni bilmeli barıp DJ'lere sormana bir hil görýän. Sen tanayam ýa, men tanayam ýa. Şeýle bir utanýandan DJ'em şeydi oturanaken menim şeydi oturýar. Öň ýanjygam iki üç kişi gelip ýanymda sowurtma aýdyp giden we bir genece gelip siz mollummy diýipdi, ýok menem diýdim alyp barjy ujurly bilim merkezinde guramoçy da diýip şoňa öň ýanjygy düşündirdim. Aýaklap ellem bir hil boldy. Bu köpçülükde köp ýerde bolýandyr şu ýer waka. Näme üçin? Ayal gyýlaryň köýneginde düýmeler çep tarapda, erkeklerinkide saq tarapda. Gelin muňa da göz aýlaly. 17-18 asyrlarda esasan bay ayallar köýnek giyerdi. Bay ayallar bolsa hyzmatkarlar giyindirýärdi. Hyzmatkarlara aňsat bolarýaly, köýnekleriň düýmesi çep tarapda dikilýärdi. Erkeklerde beýle däl. Erkekleriň öz giyinen üçin olaryň düýmesini saq etýärdiler. Görüşüňiz ýaly. Durmuşyň stili ütkese de moda bu däpde sory dowam etdirip gelýär. Ana mundan bilýäs. Taýan. Charlie Chaplin, kiçijik murty, uzun şlyapasy. Gülkünç ýöreýişi bilen meşhurlyga eýe bolan Charlie Chaplin günlerde bir gün Charlie Chaplin'e meňzeşlik ýaşyna gatnaşýar. Gülkünç ýeri munda ýeňip bilmeýär. Hatda 20-nji ýerlere düşdi diýenmişmiş hem bar. Sebäbi Charlie Chaplin'in aslında gözleri gög eken. Ol wagtça bolsa, halk onu diňe ak-gara ekranda görýärdi. Bize bundan näme peýda diýejegimiz ýene bir zat öwrendik. Sag bolun. Apet derman berýärmi? Birda da peýda bolsa, birda da ziýany bar. Gelin näçe de gaýtman, prosto ужас düşünen opda sen. Bir min çykdy. Oy men näçe pullar wallama. Müň derdiň dermany ary wallyp men sana näçe de gaýtdym. Dümewläp başladymy? Bokurda başladymy? Derrew ary wal berdiýän sana. Döşüne de geçiň ýa bilen ýapýan, ödünem gyzynjak çay bilen içirýän gadym emlemedem ýatdan çykarma, al. Müň derdiň dermany arbaly. Egerde arbaly gerek bolsa, şu akaunda ýüz tutýan, maýsky hakyky arballar badyrda bollar. Üçmi? Mutum. Bolda ak gyzynny menem ýaýna. Me.